2022 ýylyň öňü tirasynda da COVID-19 pandemiýasy azalmaýar adamlaryň kesellemegi we ölmegi dowam edýär. Helakçylyga uçraýanlaryň köpüsi sanjym almadyklar. Pandemiýa ýakyn geljekde gutararmy ýa-da SARS-CoV-2 wirusy ýene köp ýyl dowam edermi? A lot of that's going to depend on how Köp zat ýylatyň sanjymdan bu beýik ilmi üstünlükden peýdalanmagy mümkinçiligi bolmadyk ýurtlara derman üçinçiligini artdyryp biljekdigimize baglydyr. Hakykat ýüzünde 12 aýdan az wagtyň içinde ygtybarly hem täsirli sanjymyň islenip düzülendigi haýran galdyryjydyr. Taryhda beýle zat bolmandy. Şeýle de bolsa sanjym hinidem köpler üçin ilýeterli däl. Şonuň bilen baglanşykly SARS-CoV-2 dünýäniň dürli künjeklerinde hinidem mewjudalýar. 2022 ýyldaky umyt bar bolan sanjymlaryň koronawirusyň täze ştamlaryna, şonuň bilen birlikde noýabr aýynda Günorta Afrikada ýüze çykarylan omikrona garşy hem täsirli boljakdygyna bagly bolar. Omikron ştamy delta ştamyna garanyňda hat köp mutasiýa berýär, şonuň üçin hem ol hat beter ýokunçly hem de hoply. Şeýle hem oňa häzirki sanjymlaryň täsir edip bilmejekdiginden gorkulýar. Bütün Dünya Sağlyk Guramatynyň baş müdiri Tedros Adhanom Ghebreyesus 29-njy noýabrda entek bir netije gelmekden irdigini aýtdy. We don't yet know whether Omicron is Häzirlikçe Omicronyň asy ýokunçlygyny, onuň hasagır netijeleri alyp barýan keselligini, onuň ýokuşmagynyň töwekkülçiliginiň ýokardygyny ýa-da onuň üçin sanjymlaryň netijesi boljakdygyny bilip bilemizok. Bu soraglara gysga wagtda jogap tapmak üçin bütün dünýä Saglyk Guramatynyň alymlary bütün dünýäde iş alyp barýarlar. Belli bir terketleri yapmak, maska takınmak talaplary we sosial şäklendirmeleri bir jaýlarynda COVID-19-nyň saklanmagynyň täsirli bolanlygy subut edildi. 2022-nji ýylda hem bu şäherler bilen ýüz bolsak gerek. Ýewropa ýurtlarynyň köpüsi güzde we gyşyň başynda ýüze çykan hadisalaryň fonunda sanjym edilmediklere täze şäklendirmeleri girdi. Omikron ştamynyň ýüze çykmagy goşmaça gadagançylyklara sebäp boldy. Köp ýurt Günorta Afrikadan gelýän syýahatçylar üçin terketlerini ýapdy. Aýry-aýry ýurtlar daşary ýurtlulary içeri goýbermegi düýbünden bet etdi. Angliýanyň Norwich Lukmançylyk mektebiniň professory Paul Hunter häzirki böleklerin gadagançylygyň sanjymlary taýýarlamak üçin wagt utýanlygyny ýöne geljekde onuň netijesiniň peteljegini aýdar. And this is the other thing about these non-pharmaceutical control interventions. Derman şäherlerinden daşardaky meseleler olar ýokunçlygyň öňüni almaýar. Diňe keselleriň sanyny azalýar. Bu şeýlelik bilen täze ýokunçlyklaryň ýaýramagyny haýarladýar. İlkinji etapda täsirli sanjym döredilýänçe bu keseli saklamak üçin ören peýdaly çäre boldy. Onu nädip bejermeldigini we ölümüň öňüni alýançak ýokunçlygy haýarlatmak üçin muny dowam etdirip bileris. Belki de ýan bir ýoluň soňuna ýetendiris. We've probably achieved as much as we can there. Paul Hunter COVID-19'dan doly gutulmak meselesiniň ýokdugyna inanýar. SARS-CoV-2 wirusy baky galar ýöne adamlara awanýan hop düýpli adalar. This isn't the first coronavirus that we've had that has caused a Bu death. ýokary ölümli pandemiýa sebäp bolan ilkinji koronavirus däl. Iň soňky 130 ýyl mundan Rus dümeği diýilip adlandyrylýan bolsa gerek. Ondan milyonlarça adam öldü. Şol virus seniden biziň aramyzda ýöne indi dümeğlemeni emele getirýär. Ýokunç keselleri bilen iş salışýan immunologlaryň köpüsi häzirki virusyň hem diňe bir näçe ýyldan sobuklama sebäp boljakdygyny aýdýarlar. Within a few years. Collins hem Hunter pandemiýanyň ylymda uly ösüşleri aýratynda Pfizer-BioNTech we Moderna dermanlaryny öz içine alýan MPHK sanjymlaryny östürmek we öndürmek puwdagynda ösüşlere sebäp bolandygy bilen ylazlaşýar. Bu sanjymlar adam öýjüklerine virus biologyny sintez etmäge mümkinçilik berýär. Bedeniň immun ulgamy oňa reaksiýa berip başlaýar we netijede hakyky virusa garşy immunitet emele gelýär. Alımlar MPHK teknologiýasynyň virusyň täze ştamlaryna şol sanda mikrona, başga da köp kesellere şol sanda düýnük keseline garşy da sanjymlary çalt ütgetmek üçin ulanyp boljakdygyna umyt edýär. I think that was a huge step forward. mRNA sanjymlaryny döretmek tehnologiýasy öňe edilen önemli ädim boldy. Ol ilmi hem işelik üýtgedir diýip pikir edýärin.
Bu edil uruşda hyýaly. Hup abanyna siz täze ýollary taparsyňyz. Soňky döwürde genotipleşdirmek, genotip tehnologiýalaryny ýaratmak we halkara hyzmatdaşlygy giňeltmek ýaly bir näçe uğurlarda has köp öňe düşlük gazanyldy. Şeýlelikde hiç peýdasyz ziýan ýok. Muny Covid köp tejribeleri berdi. COVID. Collins Birleşen Ştatlaryň Milli Saglyk Institutlary koronawiruslaryň ähli görnüşlerine garşy täsirli ähli umumy tanjymy döretmek ugrunda işleýänligini aýdýar. Coronaviruses have already proven themselves to be major. Koronaviruslar geljekde de ýokary pandemiýa hupyny döredip biler. Koronavirus atipik pnevmoniýa sebäpli ýüze çykdy. Ýakyn gündogor demal sindromy koronavirus boldy. Munyň özü viruslaryň uly toplumy bolup uzak wagtlap bildirmän taklanyp biler. Biz viruslaryň hemmetine umumy bir biology nysany alýan tanjym döredip bilsek, sonda dowamly immunitet gazanarys. Inanmak kyn bolsa da koronavirusga sebäp bolýan adaty dümüçüligi garşy tanjymyň döredilmegi gaty mümkin. Vaccinate against the common cold because those are coronaviruses as well. Bütün Dünya Saglyk Guramasy 2020-nji ýylyň mart aýynda COVID-19 pandemiýasyny elan etdi. Häzirki wagtda bu kesele 260 millionyň gowrak adam ýolukdy, 5 million adam öldi.